9-njy noýabrda Lebapda adatdakylardan hem has giňgerimli mezburi paxta ýygymy geçirildi. Sebite ýagan ýagyşlardan soň duýdansyz urnulan bu mezburi çäre gatnaşdyrylanyň arasynda 2 ýyl töwereg paxta çekilmedik meditsina işgärleri hem bardy. Bu duýdansyz paxta ýygymy köpleri haýran galyrdy. Sebäbi soňky ýyllarda güýdüň bu wagtlaryna büdjetçiler häzirki ýaly derejede köpçüliklerin meýdana uğradylmany. Üstesinde de öňküler ýaly öz ornuňa başga bir ýerini hakyna tutup uğratmagy hem mümkinçilik berilmedi. Diýip Türkmen awatly bilim işgäri gurrun berdi. Onun sözlerine görä 9-njy noýabrda ýerden mugallimlara tapaklaryny 11 çelini okudyp, soňu bilen de 11:30-da işe gelen libaslarynda göni paxta meýdanlaryna gitmelidigi tawsyrylypdyr. Paxta meýdanyna bir ýaly başga da ýüzlerçe, belki de müňlerçe döwlet işgäri getirilipdir. Bu ýerde ýyladys, energetika, şäher ýagtylyk, telefon gullukları ýaly döwlet edaralary bilen birlikde adatça paxta uğradylmayan saglyk işgärlerini, sagalar waglarynaky enekeler hem görmek bolýar. Diýip anonim maglumat beren söhbetesimiz nykdydy. Ol häkimligiň wekilleriniň getirilen büdjetçilere haýbada atyp paxta ýygmagy mezbur edendiklerini belledi. Häkimligiň wekili meýdanlara aýlanyp hamala gullaryna ýüzlenen ýaly bolun, paxta ýygyň, çalt bolun diýip gyýkylyklaýardy. Biz golaýda sevte ýagan ýagynlardan soň joýalaryň palçykdygyny, aýak üstünde durup bolmaýanlygyny düşünürjek bolsagam 30 ýaşlarynaky resmi pälinen gaýdarýarlarly. Ol sesine hasam bat berip size ýygyň diýen, bolmasa işleýän ýeriňizde siz barada habar bererni yumrugyny ulaýardy. Diýip 35 ýyllyk mugallimlik istejribesi bolan söhbetesimiz nykdydy. Ol 2-nji saat 6-larda özlerine meýdandan gitmäge ruhsat berilendigini, sol bir wagtda iş libaslarynyň aýak gaplarynyň daýlanandygyny hem sözüne goşdy. Noýabr aýynyň 2-nji ýekşenbe güni bellenilýän hatyl toýunyň öňýany geçirilen bu adatdakylardan hem has giňgerimli, köpçüliklerin mezburi paxta ýygymynyň sebäpleri aýdyňlaşdyrylmaýar. Lewabyň we welaýatyň degişli etraplarynyň häkimlikleri azatlygyň bu baradaky soraklaryny jogapsyz goýdular. Bu ýyl Türkmenistanda 580 000 hektar meýdandan 1.250.000 tonna paxta hasylyny ýygnamak gözüňünde tutulýar. Türkmen raýaty Norberdi Badarow Istanbulyň Tuzla Tewdindäki deportasiýa merkezinden boşadyldy. Sosial ulamlarda Türkmenistanyň ýolbaşçylaryny ýeti tanqidleýän Badarow tutsaklykda 10 gün geçirdi. Aktivist saklanmagynyň we boşadylmagynyň jekme-jeklikleri barada Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Ahmet Rahmanowa gurrun berdi. 34 ýaşly aktivist Norberdi Badarow 8-nji noýabrda Istanbulyň Tuzla deportasiýa merkezinden boşadyldy. Onuň sözlerine görä, ol deportasiýa merkezinde geçirilen nowatdaky sorag edişlikden soň çykarylypdyr. Memur görüşmesine soň kezdek ýapanda düşündirip aýtdym. Men aktivist. Men Türkmenistana barsam janym hoýup aslında meni basmakdan geçen meni öldüreler, ýok edeler. Ejematama görkezmeler, ejematama agladylar diýen soň ular kömek etdi. Türkmenistan hökümetine geçirilmem, beni şörden boşattılar. Saat goýberende, saat 3'lerde mi? 15-20'de mi? Şunu ýaly goýberdiler. Diýip Badarow gurrun berdi. Aktivist 29-njy oktýabrda Istanbulda köçede saklandy. Ol akşam saat 8 töweregi tutsak edilenligini 3 günläp polisiýa merkezinde bolandygyny soňra Tuzla deportasiýa merkezine geçirilip, bir hepde şol ýerde saklananlygyny gurrun berdi. Aktivist özüniň basyrçylaryň tutsaklykdan has öň başlananlygyny aýdar. Ol bir hepde töweregi ýygyrlamalara seze bar bolanlygyny hem özüniň tutsak ediljekdigi barada birnäçe gezek duýduruş alanlygyny gurrun berdi. Sosial mediada Nurmurat Badarow ady bilen tanalýan Norberdi Badarow Türkmenistanyň hökümetini häzirki we öňkü prezidentleri tanqidlap ýeti çykyş edýänleriň biri. Badarow 2016-njy ýyldan beri Türkiýede ýaşaýar. Türkiýede ýerleşýän türkmen aktivistleri 2021-nji ýylyň Tomsundan beri Türkiýe häkimetläriniň görülýär edilmedik basyrşy bilen ýüzbe-ýüz boldy. Soňky aýyň dowamında Türkmenistanyň raýatlarynyň polisiýa tarapyndan saklanmagy hasam ýygjamlaşdy. Türkiýe tarapyndan wiza rejimi gerilenden soň ýurtda bekanun ýaşaýan migrantlaryň ýagdaýy hasam agyrlaşdy. Her gün türkmen raýatlary türk polisiýasy tarapyndan tutsak edilýär we deportasiýa merkezine uğradylýar.
Balkan vilayatynyň Türkmenbaş şäherine 9-njy noýabrda häkimetler Gara Bazardaky valyuta söwdegärlerine garşy reýd geçirdi. Şol bir wagtda azyk söwdegärler soňky günlerde şäheriň söwda nokatlaryna ýymy tönümleriniň bahalaryna hem döwlet gödäwçiliginiň güýçlendirilýändigini aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysy soňky 2 gün bäri Türkmenbaşynyň şäher bazarynyň günnägor derwedesiniň öňünde valyuta söwdasy bilen meşgullanýan Gara Bazar söwdegärleriniň ýokdugyny habar berýär. Bir ýyldan gowrak wagt bäri Gara Bazarda dollaryň alış-çalyş 19 manat 70 tenge 20 manat aralygyna durnukly saklandy. Şu günler dollar ne satyp bolýar, ne de satyn alyp bolýar diýip bir ýerli ýaşaýjak. Radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçymyz bilen gurrundaş bolan ýerli söwdegärler Gara Bazarda valyuta söwdasyna garşy güýçlendirilýän gödäwçiligi häkimetleriň sewitde azyk harytlarynyň bahalaryny arzanlatmak tagarlalar bilen ýetirýärler. Balkanly bir söwda pudunyň işgara radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda şu günler prokuratura we içeri işler idaralarynyň hem de salgyt gullugynyň işgärleriniň söwda nokatlaryny azyk harytlarynyň bahalaryny barlaýanlyklaryny aýtdy. Türkmenistana daşary ýurt valyutasynyň erkin söwdasy 2016-njy ýyldan bäri çäklendirilýär. Bu çäklendirmeleriň netijesinde ýurtda valyutanyň gara bazar emele geldi. Merkezi bank dollaryň resmi alış-çalyş bahasyny soňky 7 ýyldan gowrak wagt bäri 3,5 manatlygyna saklaýar. Bu aralykda habarçymyz Hazarýaka şäherinde häkimetleriň azyk harytlary üçin belliýän täze bahalaryny öwrenýär. Onuň maglumatlaryna görä meselem 1 litrlik aleyna günewakar ýagy şäheriň söwda nokatlaryny 39 manatdan satylýardy. Häkimetler häzirki wagtda bu önümiň bahasynyň 9 manat töweregi arzanladylmagyny, 30 manatdan satylmagyny talap edýärler. Gazagystanda öndürilen unyň 1 kilogramy şäherde 18-19 manatdan satylýardy. Döwlet häzirki wagtda bu unyň bahasyny 10 manatdan kesgitleýär diýip bir söwda işgäri Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Satyjy söwdegärler mejburi bahalar bilen ylalaşmaýarlar. 1 kilogram tüwi kenar bazarda 35-40 manatdan satylýar. Bu tüwi 1200 kilometrden gowrak ýol aşyp Lebap vilayatynyň getirilýär. Getirmek hem kyn. Ýollardaky postlara para bermeli. Benzin üçin, ýol üçin çykda jetmeli. Döwlet 10-15 manatdan gymmat bolmasyn diýär. 1 kilogram tüwi satyjynyň özüne tas 30 manada düşýär. 5 manat peýda görmesek bolmaýar. Yer tölegi hem gymmat. Diýip bir Balkanly söwdegär aýdýar. Bu aralykda Azatlygyň habarçysy ýakyn wagtlarda sewitiň bazarlaryna häkimetleriň uly barlyk geçirmeklerine garaşylýanyny habar berýär.